Şul aydıp geçenlerimizin içinde en köp şirk uluhiyette yani ibadette boluptur. Tarih boyu şeyle boluptur ve şu vatam şeyle. İnsaniyet yaradılandan beri şirk köplünç ibadette boluptur. Rububiyette az boluptur. İsim ve sıfatta az boluptur. O müşriklerin bir yaradıcını kabul ediyor. Yahudi Hristiyan hem kabul ediyor. O neyme? Ama esası şirk ibadette boluptur. Köplünç ibadette boluptur. İnsanlar ta şu dövrden beri şuun kunahım Allah'dan gayrı bir zatları mukaddesleştirip ilahleştirip has Türkmençileştirse Hudayleştirip şol zatlara ibadet ediptirler, şol zatlara sığınıptırlar. Aya, güne, yıllıza, ağaca, daşa, hayvanlara, cına, şeytana, peygamberlere, evliyalara, qarız durlu zatları ilahleştirip şolara ibadet ediptirler. Şolara sığınıptırlar. O öz düşüncelerine göre şeytan bulara näme vasvasa beripdir? Siz şu zatlara ibadet etseniz, siz şu zatları çağırıp şu zatlara sığınsanız, has Allah'a näme dua edileniz, ibadetiniz bakım barar. Şulunuz bilen ibadet etseniz has yakin bolarsınız diyen düşünceni şeytan beripdir insanlara. Şonun için Müslüman doğanlar köp alim ve ulamalarımız şirki düşündürende näme dip düşündürüyor? Has köp yayran görünüşü şu bolanlığı için görünüşünden düşündürüp başlaya. Näme diyorlar? Allah'ın yanı bilen Allah'dan gayrı başka zatlara ibadet etmek şirk dip düşündürüyorlar köplenç. Misal üçün şey dip düşündürenlerden biri İmam Zahabi adlı alimimiz. Kadim köne alimlerden İmam Zahabi diyorlar. Hafız Zahabi özhem Türkmen bolan Ulugunalar atlı ba. Ve Ulugunalar atlı kitabı ba. Ulugunalar atlı kitabı ba. Şol kitapta şeyle diye. El-Kebiretul Ula. Birinci Uluguna diye. Eşşirku billah. Allah'a şirk koşmak dip ay diye. Devam ediyor. Fe ekberul kebairi eşşirku billahi ta'ala diye. Ulugunaların ulsu diye Allah Teala'ga şirk koşmak. Ve huve nev'an, ol hem iki türlüdür diye. Yani şirkin ulusu var, keçisi var. Bu arada ayrı ders geçeriz inşallah. Ulu şirk var, keçi şirk var. Diye İmam Zahabi, ve huve nev'an, ol iki türlüdür. Ahadahuma, şolardan biri, yani ulu şirki misal veriyor. En yec'ale lillahi nidden ve ya'budu gayrahu min hacerin, أو شجر أو شمس أو قمر أو نبي أو شيخ أو نجم أو ملك أو غير ذلك. Şolardan birem diye Allah'dan gayrı özüne bir zadi edinip özüne nit edinip Allah'a şerik edinip Allah'dan gayrı Allah'dan kabul ediyen Allah'ın yanından yine özüne bir zadi nit ediniyen Allah'a denk tutup bir zadi Allah Teala'ya şerik tutunayan misal için niye daşi ağacı günü ayı peygamberi evliyani ya da yıldızı ya da diye näme perişten niye şuları özüne Allah'dan gayrı nit edinip şerik edinip şulara ibadet etmekliğin dip ay diye. Ulu şirk şey dip düşünür ya. Allah'dan gayrı şu zatları özüne şerik edinip Allah'a denip özüne şu zatlardan birini alıp şulara ibadet etmeklik dip ay diye. Ve devam ediyor. Ve hâzâ huve şirkul ekber ellezî zekerahullahu azze ve cel. Ve Allah Teala'nın Kur'an'ına aydıp geçen ulu şirki diye şudur deyip ay diye. Ve devam ediyor. Kâle Teala Allah ayıttı diye. İnna Allah la yaghfiru en yushraka bihi ve yaghfiru ma dûne zâlike limen yeşâ. Allah Teala özüne şirk koşulmaklığını asla bağışlamaz. Ama onun başkasını İslam'ına bağışlar diye. Ve devam ediyor İmam Zahabi. Ve kâle Teala ve yine Allah Teala ayıttı diye. İnne şirke le zulmun azim. Şirk ingulu zulümdür deyip ayıttı diye Allah Teala. Ve kâle Allahu Teala yine Allah Teala ayıttı diye. İnnehu men yüşrik billah. Fakat harramallahu aleyhil cennete ve hunnar. Allah Teala ayıttı diye. Kimde kim Allah'a şerik koşsa. Şol kişi Allah Teala cenneti haram edenir. Ve onun yeri cehennemdir, ottur deyip ayıttı diye. Vel ayat fi zalika kesira. Ve bu babda diye başka da ayetler kendir diye. Demek İmam Zahabi rahmehullah Ulugunalar adlı kitabında birinci uluguna şirk deydi ve şirki näme deyip açıkladı, ne deyip düşündürdü? Allah'dan gayrı yankı yıllıdır, aydır, peygamberdir, periştedir, evliyadır, ve näme yıllıdır şu zatlara ibadet etmeklik deyip düşündürdü. Näme için? Çünkü in tarih boyu ta kadimden şu döwreçende şirk köplenç ibadette bolupdur.
İnsanlar Allah'dan gayrısına yankı misal verişimiz ýaly ölülere ýalbarýarlar, ölülere sığınýarlar, awliýa, pirlere, peýgamberlere sığınýarlar. Awa şolara ibadet edýärler, özleri näme bilip ýa-da bilmän şolara näme gidip misal üçin mazarlarynyň daşyndan aýlanýarlar. Şolar çağırýarlar, yetiş ya pirim ya awliya ya peýgamber yetiş diýip näme Allaha ýalvarmaly ýerine olara ýalbarýarlar. Awa mazarlarynyň başynda gidip sadaka edip şolaň adyna janyny kesýärler. Allah adyna janyny kesmeli. Peýgamberiň perişten adyna janyny kesilmeýär. Sowabyny bagşlamaklyk başga gurrun. Emma janyny kesjek bolsaň Allahyň ady bilen Allah ýoluna dik kesmeli. Emma şuň kunna biren tek insan biziň hem ýurdumyzda ba plan weliň adyna, plan işanyň adyna, plan nämeň adyna diýip näme janyny kesýär. Ve şonuň üçin hem musulmanda onlar peýgamberler, ähli peýgamberler. Şu näçe peýgamber gelen bolsa hemmesi Allah Taala Kur'an-ı Kerimde haber berýär. Hemmesi birinji bilen öz halkyna nämen tawşyrypdyrlar, nämäni öwredipdirler we nämäden äge edipdirler. Birinji bilen bir Allaha ibadet etmekligi tawşyrypdyrlar. We birinji bilen äge eden zatlar hem näme bolupdyr? Allahdan gaýry hiç bir zada ibadet etmeli däl diýipdirler, şirk goşmaly däl diýipdirler. Mysal üçin Nahl suresi Kur'an-ı Kerim'iň 16-njy suresi 36-njy ayetinde Allah Taala näme diýär? "Wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ya'budullaha wa ijtanibut tagut." Allah Taala diýär, her ümmete diýär, her halka peýgamber uratdyk. Näme diýip diýär? "An ya'budullah." Bir Allaha ibadet edin. "Wajtanibut tagut." Tagutlardan gaçyň diýip diýär. Tagut näme? İnsanlaryň öz ilahleşdiren zatlary, öz hudaýlaşdyran zatlary. Bir Allaha ibadet edin, o şol öz ilahleşdiren we hudaýlaşdyran batyl ilahlaryňyzdan uzaklaşyň, daşdyryň, şolary terk edin diýip diýär. Şol tawşyryk bilen her bir kowmy peýgamber uratdyk diýär. We ene Allah Taala Kur'an-ı Kerimde haber berýär. Her bir kowm her bir peýgamber öz kowmuna, öz halkyna şunu diýipdir. Hud suresi 11-nji sure 84-nji ayetinde gelýär. "Qala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gayruh." Ey kowmum, bir Allaha ibadet edin, sizin ondan başga ilahyňyz, ibadet etmeklik üçin hiç bir ilahyňyz ýokdur. Diňe bir Allaha ibadet edin diýip näme? Her peýgamber kowmuna şunu diýipdir. Şoň üçin biz İslamyň birinji sütüni bolan kelimet-i tevhid aýdamyzda, la ilahe illallah aýdamyzda, şoň manysy näme? Bir insan musulman boljak bolsa şu sözü diýmeli, la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýip girmeli. Şu iki şaýatlygyň birinjisiniň manysy näme? Musulman dogonlar, la ilahe illallah-yň manysy näme? Bir Allahdan başga ibadete hakly ilah ýokdur diýmek. Bir hak Allah wa bir hak ilah Allah'dır diýmek. Bir ibadete hakly, yeketek ibadet edilýän, yeketek sığınylýan, yeketek ýalwaryp bil baglanýan bir Allah badyr diýmek, la ilahe illallah. Qalan ilahlar batyllar diýmek. Ýa-da la ýok diýär, ilah ýok, nähisi ilah ýok, batyl ilahlar ýok. İnsanlaryň öz ilahleşdiren zatlary ýok diýär. İnkar edýär şolar. Näme diýär? İllallah, Allahdan gaýry. Allah'dan gaýry ibadete Allah'dan gaýry, Allah'dan başga ibadete hakly ilah ýok diýip aýdýar.